Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Menem öz gezegimde şu Süleyman Jana duýduşlugymy bildirmek istedim. Ýanky yatan ýeri ýalty bolsun. Jaýlar cennet bolsun, iman baýlygyny bersin, enat asyna giňlik bersin. Biram şu biziň hökümetde başymyzda oturanlara ýüzlenjek. Ýanky mäheme dedi, hökümet işär dedi. Aýsy konstitusiýaň bozy Süleyman Jan 14 ýaşlda çağa bar arzuwlar ölüm bilen oda kabul bolmaly ha. Nesip bolsa bu eden işlerinize hemmeňiz kelleňiz bilen jogap berersiňiz. Ben şonu aýtmak istedim. Nesip bolsa biz size jogap bereriz. Eger siz jogap berip bilmeýän bolsaňyz. Or vatandaşlar, sağ olun.